Edid yaşlar. Siz geleceğinizi hayt hünärde görýär. Kim bolup işlemek arzu edýäňiz? Belki telekeçi bolmak isleňiz bardyr. Ýa-da belki syýahatçylyk ugruna höwes edýänsiňiz. Belki siz bank ýa gurulşyk ugruna zähmet çekmek isleýänsiňiz. Ýa bolmasa deňizlerde, gemilerde yüzmekde öz geleceğinizi görýänsiňiz. Howa ýa demir ýollary, energetika, newit we gaz senaraty, oba hojalygy tapawudy ýok. Sizde arzulan hünäriňiziň eýesi bolmaga uly mümkinçilik bar. Çünki ýurdumyň orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul edilşik dowam edýär. Ene şol orta hünär okuw mektepleri hemem olaryň ködürleýän hünärleri bilen şu pursatda sizi tanış edýär. Zapirnaz Ataýew Niýazow adyny Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetining Bayramaly şäherindäki agrosenagat orta hünär okuw mektebi ine şu hünärler boýunça talyplyga kabul edýär. Buhalterçilik kasaby alnyşy, owa hojalygyny, ykdysadyýat we meýilnamalaşdyryş, owa hojalygyny, veterinarlyk mançylygy, ykdysadyýat we sanly maglumat tehnologiýalary, ykdysadyýat we buhalterçilik kasaby alnyşy, maglumat ulgamlary we programmerlemek, ýer gurulşy we kadastrlar, veterinar farmasevtikasy, azyk önümçiliginiň tehnologiýasy, dokmaçylyk we yeňil sanagat önümçiliginiň tehnologiýasy, iş kagydlarynyň dolanşygyny gurlamak. Elbetde habarlaşmak üçin bolsa siz ekranda tomaşa edýär. Indi kimed Türkmen deňiz derýa ýollara agentliginiň Türkmenabad şäherindäki derýaçylyk orta hünär okuw mektebiniň ködürleýän hünärler şular. Gemi dolanlarjy, jemgyýetçilik ýebit önümleriniň tehnologiýasy, senagat we raýat gurulşygy, köp kanally telekommunikasiýa ulgamlary, iş kagydlarynyň dolanşygyny guramak we arkiv işi, kompýuter ulgamlaryny programmerlemek, buhalterçilik kasaby alnyşy we audit, energiýa hojalygy we elektrik üçünçiligi, maglumaty gorumagyň tehnologiýasy we ony gorumak, logistikada operasiýon işi, adatdan daşar ýagdaýlar dörenine gorumak, ykdysadyýat we sanly maglumat tehnologiýalary. Elbetde habarlaşmak üçin bolsa telefon belgilerini özüňiz görýär. Aşgabat mali ykdysady orta hünär okuw mektebi bolsa talyplar şu hünärler boýunça kabul edýär. Buhalterçilik kasaby alnyşy, maliýe we qarz, ykdysadyýat we meýilnamalaşdyryş, salgytlar we salgyt salmak, ykdysadyýat we hojalyk hukugy, ykdysadyýat we sanly maglumat tehnologiýalary. Habarlaşmak üçin ekranda telefon belgileri. Türkmen Hime Döwlet Konsernyň Türkmenabad şäherindäki texniki orta hünär okuw mektebi bolsa şu hünärler boýunça talyplyga kabul edýär. Energiýa hojalygy we elektrik üçünçiligi, himiýa, newti we gazy gaýtadan işleýän senagat kärhanalarynyň enjamlaryna teknik hyzmat etmek we olary abatlamak, ykdysadyýat we meýilnamalaşdyryş, suw üçünçiligi we lagym suwlaryny aktaryş, dokmaçylyk we yeňil senagat önümçiliginiň tehnologiýasy, buhalterçilik kasaby alnyşy we audit, organika däl maddalaryň hemiki tehnologiýasy, tehnologik proseslerin we önümçiligini awtomatizasiýasy, adatdan daşar ýagdaýlar dörenine gorumak, senagat we raýat jaý gurulşygy, newti we gazy gaýtadan işlemek. Habarlaşmak üçin telefonlar ekranda. Aşgabat şäherindäki syýahatçylyk orta hünär okuw mektebi size şu hünärler ködürleýär. Mehmanhana hyzmatlary, syýahatçylyk hyzmatlary, ykdysadyýat we meýilnamalaşdyryş, jemgyýetçilik ýymetiniň önümleriniň tehnologiýasy, daşky urşaw gorumak we tebiği miras, buhalterçilik kasaby alnyşy. Mehriban ýaşlar, edid watandaşlar, ýurdumyň orta hünär okuw mektepleri size garaşy. Habarlaşmak üçin telefon belgileri bize ýam size ekranda ýerleşdirdik. Mehribanlar üstünlük hemraňyz bolsun we öz gün söýen hünäriňiz bilen geljeňiňize tarap batly gadam atın.